Bunlar şunun he eldarjan radnoy toylar kutlu olsun. Men ayni var ya menden keçitdiýän kinoda da o Aksalipa. Bir de radnoy ağam inim diýýär. Ne şun eldarjan hem halipalarımız var. Şu aydın halipalarımız, o dostumuz, yakınımız. Vapçede radnoy. Hani men gezem nerede? Men onun menden keçitdiýän ezemem ol ýara şu aýda. Kakamam bolmaly. Eldarjan bagtly bol. Janyň sag bolsun. Başyň dik bolsun. Dostumuz uzakdan bolsun. Kerim ağa diýär, tüssüz ot gözläp bir täsin adam ahir dünýeden otsuz ötenmiş. Bir kimsiz dost gözläp täsin bir adam ahir dünýeden dostsuz ötenmiş. Tüssüz ot gözläp otsuz ötenden tüsseligen bolsa otlyja bolun. Bir kimsiz dost gözläp dostsuz ötenden men ýalyram bolsa dostlyja bolun diýär. Onu kişirak satırım diýär. Eldarjan toyun kutlu olsun. Kutlu bolsun eldar toyun. Kutlu ol. Sağlap indim dağından, bir ulyolum bağından. Asusamda su vermenmin gırmıdı yanağından deyip näçe gıyrdyň ahiremine tuvalama nesip etdi. Bagtly bol Eldar. Myrat+Chepbe+Garly. Görülmedin göz çıktın sensin. Salam aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Sağlyk guruluk. Ya sen öldüňiz mi sagama? Hawa bir taýyna bolduk. Näme? Ay ýeňeň ýuňjora berýärsiň bir taýyny bolduk. Ya turduňyz mı diye? Näme şu saňa ýatan ýaly bol görnýärmi? Oynetmesen ha. Oynetme saňa serkin maymunym o. Nädir o kız berýänler? Kızıp men saňa peçme o. Aylanacak diýmem aylanmadı. Aylanıp men saňa ventilatormy o. Bol ya ha bol ya lay burada walaşdyrmar geljek dip gelin o. Geldim. Näçe bol sagat? Sagat ýary. Nämen? Ay men de bilen nämen ýardygyny. A sagat dura aýtda näçe ýary? A kiçidili o wa ho. Ona götürüp berdin o onu. Ay sagatsız imelleri ýarlar. Geldi. Meni tanýansyňyz, kim bilmese gatly gepleşik alyp barýar. Awa tuweleme. Onu men size sonra berýän, siz şonu 1 sekundda bilmeli, bilmeseňiz geçin diýmeli. Wagt gitdi. Hani özüňiz bilen tanıştyryň, telewizionyny alyp dur. He seylemi tanıştyraýarsyn ha. Bir narly men garly, bu narly. Garly. Ay bulaşdyrdyň o. Narly, narly. Yer bolýany başlaýar. Başlaýar. Assalamu alaykum hormatly adam. Wa aleykümselam. Tomaşaçylar aýdan o meni. Uy men näwleň ha o. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Gowmuşy. Ay goşrak bolun o. Bolýany soň montaj eder. Ina nädir bizlerine kim bilmese gatly gepleşigimize başlaýar. Men size sonra berýän. Siz şonu 1 sekundda bilmeli, bilmeseňiz geçin diýmeli. Geçme. Wagt bitdi. Gider. Kellede bitýän zat. Kıl, ýok saç. A bilmeseň aýtma ho, näme diýen ay walla. Ağız boşluğunda näme var? Dil wa. Ýok, keltlik var. Ine şoňa näme diýilýär? Şoňa 50 diýilýär. Ýok, 50 diýilýär. a tapaw näme kizen bir zat ho. Ine adam ýatsa näme diýilýär? Yatir diýilýär. Ýok, irkilli diýilýär. Aýtjan. Ýa-da diýär. Ine adam suwda näme diýär? Suwutça. Ilki suwňanda var ýa. A suwsuz ýerden suw içilmersiň ho. Pi. Ýa-da diýär. Ine adam ýykylsa näme diýär? Üstün kakya. Ilki ýerinden turýar. A ýatirka üstün kakı bilmeli ho. A ýatirka ýene gummol orda kakınar ýatar da. Ey bir gaharmela, fijanrik. Dur, berde dur, usta. Dura usta. Gel be. Ýa-da diýär. Gidiver. Uçağı kanaty var. Ay, kus. Samolyot. Uçağı kanaty var. Samolyot. Turna. Uçağı kanaty var. Turna. Kargı. Pi. Benzin üpsürilen ulov. Masin. Motor. Benzin üpsürilen ulov. Motor. Avalon ho. Benzin üpsürilen ulov. Avalon. Yok. Traktör. Ha, kalyan koyuyla üyt götün öýdýän sen ha? Ay kene ait vermeli o berdi. Ine adam üşese näme diýär? Ya yılan ya. Yok, paltoya peşin ýanynda bar ýa. Ýa-da diýär. Ine mysal üçin adam ajyksa näme diýär? Çörek ýe. Öýüne ýa-da restorana bar ýa o. Ýa-da diýär. Gallugyň meşhurlygy
Terminator kine filminin baş kahramanı Schwarzenegger. Arnold. Arnold da. Tapavud ne beklen bir adam ha. İlk ado. Smat anırdan eldar dese ne öyle Ahmet diyen o sen. Kovum eldar sen diyen ha. İlk son familyası. Hindistan'ın meşhurluğu. Tanzordiska Hindi filminin baş kahramanı. Kim mi? Mithun. Ne Mithun'a me Türkçesini yazdın mı o senin? Dokumentarlarda Mithun Chakraborty. İzin öyle. Ne ovadasın mı oğlum? Böyle insan soru. Ava. Elin tayaklı buza teyip oynayan oyun. Hakkı. Berekallah. Berekallah. Ana desivesin bayrağı. O ne öyle bayrak? O siz bir soru olup yani bayrak deyip tızap durdun. De bağlığınız cemlemeli. Ava. Her görülüyor. Bağlığınız yeten o. Yeten o. Yani onu da bizim kampanyamız sizi boş koymadı. Size boş kağıt. Leke. Alayel hava. Ya da peyt almazsa var. Haysın alalı. Sahatalalı bir cemaat alıyor. Bolya bir maslahat berey hava. Peyt almazsa var ne boş kağıt. Bir cemaat. Bir maslahat. Hürmetli başçılar. Yine Myrat+Chepbe+Garly peyt almazsa zaten. Boş kağıtın 100 euro peyt almazsa zaten ya. Bolya. Maslahatımız şeyle. Yine siz bir yer bardınız. Ot yanıp dur. O zaman sen. Otu elin sokma. Ol ot sen elini yakar. Bunu nereden kellene geliyor he? Çeppeğin ödünü oturup yörtte hoşu. Tuvalime kovmaz. Ne mi yansılayan o kahar? Yansılayan mok savul. Bolyanın ikinci maslahatını. Yine misal içinöyünüze bardınız. Çay kaynat dur. Hava. Şu kaynuğuzu alıp yüzüne koyma. O senin yüzünü yakar. Bey o ne zatlar ne et kellen öyle o. Yeri çeppesi pişiyorsa kimiz kaynağı. Bolyanın o. İnsan peyda almazsanız. Yine şunyal kaharınız gelse. Ya da niyerin çidetsiniz. Şunyalak bir irvet kaharınız gelse. Bizim halife bakışımız. Ak Muhammed Saparsın aydım dinlemektirse de maslahat. Savul yürü. Yürü derim gidelim. Yürü. Yürü. Benim size masal